Medeniyet sunğut dörücülük işgärlerinin we alimlerden ibaret avtobuslu gedelençe gatnaşçylar ilki bilen Türkmenistanyň Milli Akbuğday Muzeýine geldiler. Türkmenistanyň Milli Akbuğday Muzeýi türkmen halkynyň şöhratly taryhyna şaýat bolan milli gymmatlyklaryň saklanýan ýerleriniň biridir. Muzeýde arheologiýa, obugyjylygy, ekrançylygy, etnografiýa, senetçiligi, daýhançylygy diýişli gymmatlyklar saklanýar. Äne topragy gadymy döwürlerde ekrançylygyň, daýhançylyk hemde mallarçylygyň ösün ýerleriniň biri bolupdyr. Muzeýde saklanýan obugyjylyk gurallary, dänilik ösümlikler äneň şöhratly geçmişinde daýhançylyk däpleriniň aýratyn orny eýleýänliginiň anyk misalydyr. Soňra awtobusly gedelençe gatnaşçylar Seyit Jemaletdin ýadygarlygyna geldiler. Bu taryhy ýadygarlygyň binagarlyk guruluşy, çeperçilik özboşlugy, sırçyly bedegleri, ownyk ösümlik nagaşlary köpleri haýran galyrýar. Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyz Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi atly kitabyny orta asyrlardan galan Änew şäherini ata-babalarymyzyň 15-nji asyryň ortalaryna bina eden Täsin meçidiniň harabalygy saklanyp galypdyr. Onuň gurulan senesi binanyň öň tarapyna giýerelgesinde ýazylypdyr diýip parasatlyk bilen nyktamak bilen Seyit Jemaletdin meçidi barada gymmatly maglumatlar mysal getirýär. Bu ýere gelene medeniyet we sunğut dörüjülük işgärleri we alimler milli liderimiz gahrman arkadamyzyň Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi atly kitabyny öňe sürýän parasatly pikirlerini beýan edýän täsin wakalarynyň gadymy Änew medeniýetini, Seyit Jemaletdin ýadygarlygyny öwrenmekde hemde wagt etmekde çoňur ähmiýete eýedigini uly boýsunç bilen bellädiler. Alimniň çaklamagyna görä Änew medeniýetiniň döremegi bu ýerde ýaşaýan halkyň çargulykdan oturumly durmuşa geçmegi bilen baglanyşdyrylýar. Änewiň gadymky taryhy gatlaklarynyň ak buğdaýyň dänesiniň tapylmagy, ýurtda däneçilik ekrançylygynyň güllep ösünlüğinden habar berýär. Gymmatly tapynylar Änewiň iňen gadymky eýamlarda da ösün ekrançylykly medeniyetli ýaşaýyşyň mekany bolan ony dünýä yglan etdi. Seyit Jemaletdin ýadygarlyklar toplumy türkmen topragyna baý medeniyetiň bolan ony şaýatlyk edýär. Taryhymyzy öwrenmek, gorap saklamak we ony hasam baýlaşdyrmak biziň her birimiziň borjumyzdyr. Awtobusly gedelençe gatnaşçylar Ahal vilayatynyň Akbuğday trawynyň Nowruz ýaýlasyna bina edilen türkmeniň Agoý binasy bilen tanışdylar.